yollaşyň galar. Gapyl adam gider bolsaň, keremli yollaşyň galar. Jellat gelip can alanna ýelgirşip gardaşyň galar. Tenne mehman ediyet janyň, gazangyl nuri imanyň, supra ýaýyp dök gülnanyň, bu dünýede aşyň galar. Jellat hanjaryn salanna, Ezrail janyň alanna, iki soragçy gelenne, başda akyl, huşuň galar. Bu dünýäni tutma gyzgyn, ýollan çykyp bolma azgyn, biwepadyr, umid üzgün, gum gowanar, läşiň galar. Nä mehrem gören gözleriň, şol gıýbat eden sözleriň, eňreşer ogul gyýdlaryň, göre girip güşüň galar. Barsaň imanyňy alyp, ol 5 gez bize dolanyp, gara toprağa bulanyp, zemin içire başyň galar. Ajal geldi, nobat ýetdi. Kimse bu dünýäni tutdy, magtym goly, ömrüň ötdi, dad edip sırdaşyň galar.